Ýada düşdi. Bir mendile ýeten soň, ýitiren zadyň ýygyňdan gözlep, çağalan ýetişip ata bolan soň, awraýy ogul gyýdyňdan gözlep. Dawa meseleni çözmekde tär däl, her başy telpekli, ýgrarly är däl. Hasylyň pes bolsa, güýdüne kär däl, säwli goýberen ýadyňdan gözlep. Sen ýumak bol, ýylgün saňa ýyk bolsa, ýaşy görler, her bir zatda çäk bolsa, şu märekede awraýyň ýok bolsa, aýdymyňdan ýa-da sadyňdan gözlep. Kim bolsaňam ýollaş edin imany, köpçülükde görülemegin beýmany, halal ýaşap halal çörek ýemäni, taçakda halal duýduňdan gözlep. Ýada düşdi bir men bileýetin soň, ýitiren zadyny ýygyňdan gözlep. Çağalan ýetişip ata bolan soň, awraýy ogul gyýdyňdan gözlep. Çağalan ýetişip ata bolan soň, awraýy ogul gyýdyňdan gözlep. Yaşa yaşanı kalbimde besler, kanatın yecirmi uçkunun pesler. Adlanam galayım kenadı itler, bereketiyim ki adından düýünde gadyr at şahyryň başı, kymmaty giden soň bilinýär ýaşy. Toýa çağırmasa dul delçer gonsy, günämi ondan çağırmasa kul delşer gonsy, günen onunda ödümlen gözler. Sevgi ateş yanar, vakmay koysana. Sevecek olsam mecnun bolup seysene. Yer gödel kıylardan nehr kıyseme, nehr tulundaki uğdundan gözler. Her duşan pinanın nekri kıyteme, nekriyindeki gelin gelgülem. Çağalın yetişip
kıydığından gözler Gülen onlarda özünden gözler Saçakta kıytalar Kudundan gözler